Hemra, nerede oğlum? Men bärde Seyit ata. Gel hani. Bir düşünüşmezliğe olup dur oğlum. Seyit ata näme boldy? Doğru bularda. Bu ýerde näme bolýar? Eýgilik midir? İyilik näme işletin? Bizim barymyz hop atsynna. Goý näme bolýanyny Kasym Weziriň öýde aýdyp bersin. Siz menden näme işitmekliýäňiz? Hakikati. Sen bize ähli zady bolşýal edip aýtyp berersiň. Sen musapir sıran bolma. Men ähli zatdan habarly. Owar garakçyny kerwanyny gizläp saklaýar. Kervana her kim koşulup biler. Onu gizlemek näme gerek? Berekella. Menem şonu aýçak bolýanna. Ýeronsaň, ol adamyň kimdigini bilip bildiňizmi? Eşdişime görä o gaçyk dönük. Seweşde goşuny Garymyň eline berdir. Oň buýrugy hökman ölüm bolar. Kasym Wezir, bu aýdylýanlar dogrymy? Bolgurly içgargarmış. Ýoksam içiňden hanjarym geçirýär. Köşeş. Qıssanma. Sen onu öldürsen, biz hiç zady bilip bilmez. Çynymy aýtsam, men şu adama ananmaýan. Goýun kimdigini Kasym Weziriň öýde bize aýdyp bersin. Gaçak. Meni näme bolmaly? Näme? Enim? Bize sen enin wadygyny bilmäniriz. Bu ýerde nämeler bolup geçýär? Ahmet, çağırın nökerleri. Bu ýerde dönükler var ýarly. Gyssanma. Goý gurlasyn. Muny hutşaň ödemilýändir. Siz näme hiç zady düşünmediňizmi? Kasım bize dönüklük edýär. Bolly beset. Kasym biz üçin jany bermäne taýyndyr. On köşke öýpallygyny göre gelýäňiz. Gowsa ilke bilen biz ol garakçyň öýde bilen gurlaşyp görmeli. O garakçy bilen gurlaşýançak, bizim parymyzy qırgyna bererler. Qırgyna berjek bolsa, onda mümkinçilik bolupdy. Bu ýerde başga bir zat bar bolmaly. Hemrajan doğru aýdýar. Sabırlı bolmaly. O gaçkan özünü görmeli. Bolýa da onna. Gurlaşyň şol gaçak bilen. Eger ertir irden eçel hiç zat bilmeseňiz, men ol gaçkagy öz elim bilen öldürür. Sen o gaçkagy maňa görköz. Bor Hemrajan. Gaçka görkedeýin. Dünýäň hileti ýetikdir Emrajan. Bu nädip beýle bolýar, Mejit baga. Men ähli zady hökman bilmeli. Feweşleň berine men ganymlar bilen başa baş durup kılıç salşamda bir nöker ölmediniň öňýany men aýalymy tanaýanlygyny aýdyp jan berdi. Ana şondan soň men aýym günüm tutulup dünýäm tüme batdy. Ağır feweşlerden başgalyp çykybilmän goşuny qırgyna berdim. Soň bolsa gamyň girdabyna düşdüm. Bu ýagdaýy gören şogulçylar meni ganyma baglap şamyda garşy goýdular. Taňrym men ýarymyň päkligine şüphe edişim ýaly. Meňem päkligime hemmelerde şüphe döredi. Aşk oyunçu. Men on oyun vaady boldum. Aşka düşüp ejir waryn çekdim men. Hiç kim men hatratyma düşüneti gelmeýär. Sen meni ýüzgar etdiň. Sana duşan günüme nälet bolsun. Inne bargy tordy. Sen arasalyňa meni şu hödören üçin hemmeler meni dönüklikde aýplaýarlar. Bu arada hiç da aýdasyň geleni okmy. Men sen pikir edişiňden pekdir. Sen gözleň kör bolupdyr. Ulaklaňam ker. Senin meni görmerdiň. Eşitmerdiň. Adam ýüregi Taňryň öýüdür. Allah Taala hemme zat görýändirim, bilýändirim. Sen tow edip, sowap barnaganyňyň. Sen ejir çekip ömrüň kül etdiň. Sen özüňe aklajak bolma. Günäňi boýnuňa al. Men deýnem bolsa, ahmyrdan nolu göz ýaşlaryny tüpürüp maňa bir tanym teredip durdy. Soň bolsa, Eymen, wepaly ýollaşma. Men sen wetwagtlaňa gynanýan. Sen çekýän jebirçe palan, çekip çydardan ağırdygyny duýýan. Şoň üçin häziriň özüm
Gılcın çıkarta men depemden şeýle bir batly ur. Hatta soňky demimem ilteşik galaýmasyn. Yaran soň näme boldy? Soň bolsa. Pesay sesi bilen hoşgal. Men ömürlük yollaşım. Belki men yoklugymda öz bagtyny tapardyň diýip giýjäň içinde men gözümden gaýyp boldy. Näçin sen men beýle jewrete duar etdin? Näçin? Siva. Men günäm geç. Mejit baga. Sen men atam oran adam. Sewşerde ýeňilmedek adyna munafik bolanyny eşitdim. Bärde hemme zat belli. Ganymlar daşyňy torgurap, yalan töhmetler bilen sen gözüňi apypdyrlar. Bu ýalňyşlyk hemmemize tapak bolar. Indi men seni hiç şaňada goýbermen. Sen men ýanymda bolarsyň. Men sizi çöl ähli adamdan geçdim. Eger menne size berer ýaly başga da zat bar bolsa aýdyň. Men siz üçin hiç zadym gaýgyrmaryn. Yok Emracan. Sen iýdiňe düşüp barýan adamlaryň ählisi sana jany teni bilen berilendirler. Sen bize egtilmez bagt berdiň. Biz sen ömürlük kuluňyzdyr. Yok, siz kul bolmarsyňyz. Biz siziň bilen bir döwüm çöregi deň bölüşip ýaşarys. Erkiňiz eliňizde. Men bu aýdanlarymy ähli adamlara aýdyp bilersiň. Ömrüň uzak bolsun Emracan. Hemra Abdülmejid'in aydanları barada oýlandy. Oň hasratyny nähiller bir çäre tapmak isledi. Emma oň çäresi ýokdy. Onu ýakýan ışk ataşydy. Hemra şeýle pikirler bilen u kagdenni duýman galýar. Sehel salym geçmeke täsin bir düş görýär. Adamlar, gelin ahiri. Gelin de, näme saklanýaň? Salamu aleykum ýaşurlar. Gelin geçin oturun. Oturun. Oturalım adamlar. Bir yatan ýigide kim diýerler? Emracan öz oğlumuzdur. Biz bu ýigit dogluly bäri ýanyna bolup ýörüs. Öde ýaşy ýigit ekeni. Eger bir ýigidiň ýüti bolsa, has azap bolardy. Bağı erem diyen bağda Şahruh Han'ın hürlükka atlı kıydı var. Şey diye. Nesip bolsa şo kıydı, şo oğlanı nikalap bereysek niçik Azap bolardy. Bunda näme? Şahruk Han'ın neydi? Hürlükka gelsin. Oy has çalınsın. Hani ýör Emracan. Yürüm adamlar, yürüm hani. Nikah kıyalayım. Yapmasam Allah, yine oldu. Ey gözel gyz, adyňyz, asl zadyňyz kimdir? Adım Hoýurlukka. Atamyň ady Şahruhşadyr. Jaýym bagy Eremdir. Ey ýigit, siziň adyňyz nämedir? Meň adym Hemra. Atamyň ady Hysrawşa. Bagy Erem nirede bolýar? Bagy Erem 500 ýyllyk ýoldur. Beýbe, uzak ýol eken. Başga da geçelge ba. Eger ıhtiýar bolsa, 40 günde de barsa bolar. Hürlukkajan, uyam, sen edýäniň näme? Bilseň bu toy nikah sen üçin däldir. Bu ýigit asla sana taý gelmez. Oýun okudun. Bu ýöne kejebir düş ahry.
üçin men oyurdum? Endi men onu görüp bilmegen. Sen bu karda uklap düş görýäniňi men nereden bileýin? Sen men çalýan sadymy dinläp oturmanmydyňmy näme? Sana näme boldy uyam? Sen näme üçin aglaýan? Bol aýt näme boldy? Men endi onu görüp bilmen. Mene düşünýän nälerini kime görüp bilmersiň? Hemrany. Kim o Hemra? Sen näme hakda görleýän? Hemra bilen nikah gıydılar maňa. Men endi oňa ýaly boldum. Sen bolsa men düşümden oyurdum. Biler bolsaň, şeytanyň oýuny kändir. Sen henidem şeytan oýnap oturandyr. Açyl okudan. Men ýoksa hemme zat kawaýdan özüňe gel, oyun. Sen onu beýitmersiň. Hiç kime de aýtmarsyň. Düşündiňmi? Bu men gören düşüm. Onu hiç kim bilmellerler. Onna sen maňa bilbil goýan berersiň. Menim sana Hemran tapmağa kömek ederim. Näme? Sen maňa Hemran tapmağa kömek etjekmi? Kömek ederim hüýrlük gajan. Sen men uyam ahyry. Men sen hasratyňa düşünýän. Çynyňmy uyam? Elbetde çynym. Hürlükka, hür dağpranın aydanlarına ınandı. Hemra bolsa, henid oyanmandı. Ol öz persi bilen göz açıp yumaz salmang içinde çeşme çaylı, gödel yerlerde bolýar. Persiniň didarından ganyp bilmeýän garap oturýar. Taňryň yüreklere salan ışkody lowlap tutaşýar. Inni olar bir-birinden hiç zat aýra salyp bilmez. Ey Taňrym, olar gözlerinden gorap saklawer. Hakaşyklar, hüýrlükkä bile Hemra, uklaryndan oýanyp aýralygyň çekerler. Dady perihat ederler. Soňam gustap atyp, ışkyň laryny duyarlar. Olary özüň gora yaratan. Cemil, bu bolan zatlary sana aýtmak, ýazdyrmak, iştirmek maňa gatagyr düşýär. Ýöne sen ýaz Cemil, ýaz. Näme? Tapma da etdiňmi? Tutuň ony. Kaldırın bunu. Dur yerinde. Yine su sep. Yeri. Näme aýdyp bilerdiň? Saklanyň. O ýigidi näme üçin bu ýere getirdiňiz? Haýryň. Yer goja. Sen mi ýördi näme işleýän? Edýäniň näme? Sen onu boşat. O şany körlerine garşy durdy. Şoň üçin onuň buyruk ölüm. Ýöne men onuň günäsini geçäýdim diýen. Gowsa bu güjügi ilki ýagşysa taýgyladyp, soňam zynnyny çüýürseň dogry boldy. Sen onu etmersiň. Näme üçin etmen? Teretap bol goja. Birden men pikirimi ütkäýmesin. Men oňa ölüm jezasyny beräýmegem gatakmal. Näme jedaň bolsa maňa ber. O men şägirdim. Oň ýagşysyna da, ýamanyna da men jogap berýän. Beýle bolsa bu gojanym tutuň. Goý jezasyny bile çeksiller. Biz onu cezalandırıp bilmez. Näme üçin? O şaň adamsy. Bolan näme? Oň jogabyny özüm berýän. Aklyň aýdan. Birden şaň gadabyna galaýmaly. Betediň hani? Bu ýerde näme bolýar? Ahmet Gödir, sen hemişe bir işin aňyrsyna ýetmän netije çykarýan. Ogow däl.
Sen koşulma Kasım. İkiminin davamız hini kutoranak. Doğru aýdýar. Otaranak, otarmadan biz hemrat çağırya. Näme ardın boldy? Şo ýerde aýnardyk. Seyit ata, men şu ýerde garaşaryn. Bolýa, oturuver. Men sana öz başta hareket etme kadar ediyen Ahmet Gözüyor. Ýöne men öz başta hareket etmedim. Kanunyň buyruk alsam bulan cezasy ölüm. Ana şoň üçin men bular cezalandyrmaly diýip buyruk berdim. Kettiňi bil Gözüyor. Indi sen molluňmy berdi buyruk berýär. Doğrudan Ahmet. Näme üçin biz bilen maslahatlaşman öz başta hareket edýär? Ya bizi äfirmejek bolýarmy? Saadadalar. Size äskermedi ýaly. Men kimmişim? Berekella. Doğru düşünüpsün. Kim bize boyun olmasa, onun cezası ölümdür. Onu siz aýdylan bilen molunda çaltyra Kasım Gözüyor bilen ýola düşün. Şamyda biziň barýan habaryny ýetirin. Häzir özüni ýol düşýäs. Netip bolsa bizem iziňizden ýeters. Bolýa. Biz her ödünü ýola düşeriz. Hytryw şanyň galasy. Şahane belye, başarım. Men sizi ýöne ýere ýygnamadım. Siziň maňa ýazan ýazgylaryňyzdan men habarym bar. Olary çintkäp okap görýän. Ýöne näme üçindir? Siziň ýazan sözleriňizden dünýäň panylygynyň, peleň keşliginden, gaýry işleriň azalyp şer işleriň köpelýänliginden, harsy dünýälikden, magşuň döňürekliginden degrenilýän sözlerden başga zat eşitmedimle. Siz diňewir özüňizden adamlary gama batyryp, näme onaň aňyny bulajak bolýaňyzmy? Ene diňleň, köňlümli mehnet gorkusunda goýdy garyzar. Ýa-da geç hyýanyň muşakkatdyr bu keçik bal. Ýeri, bu näme bolýy? Siziň araňyzda duran Saky Şahyry mübarekläsim gelýär. Şahyr sen nirde? Men bärde şahelim. Didar, kayıp diptirler könülür. Dostlar gelin didarlaşıp duruluyun. Aramızda menzilişte kıyım olur. Dostlar gelin didarlaşıp duruluyun. Hemmemiz yüdüp var yaz kämide. Ey bu dünya aklı yeten bağ mıdır? Aslı ayrılıktan kurulan panıda. Dostlar gelin didarlaşıp duruluyun. Sınır uçlar dünya köngül vermenler. Yer kim mesiptir mundan armansız. Ömrüne ötkenini duyman yörmensiz. Dostlar gelin didarlaşıp duruluyun. Şahelim, men senin huzurumuzda. Berekellah Şahyr, berekellah. Men sen şığırlaň hemişe okaryn. Başımırdım bugün ışkın dadyna. Yar yetipdir bugün aýny ýaşyna. Gurban gözü bilen kalam gaşyna. Sögdügüm göz bilen gaşy gelipdir. Köňlüm isler ýaryň bäri kararyn. Hyýalymda ýar dülpün dararyn. Tap getirmän ýürek kalbym kararyn. Bugün ışkym hetden aşy gelipdir. Aperi. Berekellah inim. Esselamu aleyküm. Wa aleyküm esselam. Yeron soň oglan tapyp bildinmi? Tapyp bilmedim. Edil yer ýudan ýalla. Men şaň öňünde täze şygyrlama okujakdygyma töz berdim ahyry. Eger sen ol oglan tapmasaň meni ýüzgar edersiň. Dogry. Onu tapjak bolmaly. Onu tapyňda işi gara galmyş. Sen sözler maňa näçe para aýdýaň? Sen oglan boşatmadyk bolsaň, bu ata oglan meň elimde bolmaly. Inni bu art gurundan geregi näme? Yer gaty bolsa öküden görer etjek bolýarmy? Oglan tapmaly. Gurun mu tordy? Oglanyň torwatyna başga da ýazgylar azel. Ha o azelli. Bak men barny padşaha berdim. Näme üçin berdim? Näme üçin berdim diýsen? Yer bolýaly haw. Haw salat şeriýal zat ýok. Ey Tanrym, ýalnys şaň özi maňa hormat etdi. Ne bar gutordy. Bar gutordy. Hani ejidlemen Bar betet. gutordy. Özüň el al. Gutordy. Oglan tapylmasa, men sana başga bir şahyryň ýazallaryny tap beren. Yok. Yok. Yok.
Maňa diňe şol oglanyň ýazanlary gerek. Eşdiýäňmi? Men saňa gaýtalap aýdýan. Maňa diňe şol oglanyň ýazan şygyrlary gerek. Onu nirde olsa da tap getir. Tap getir. Bar git. Yoksa işimiz pırrık. Bor. Meni jagada olan hökman tapar. Yok, bana hiç dat aytma hiç dat. Men bilýän bar gutordy. Bana hiç dat aytma. Şahım, olur gelýärler şahım. Olur gelýärler şahım. Tanrym asan etdi sizin müşkülüňiz, gaýdyp gelýär. Sizin algyr guşlaryňyz şahım, olur gelýärler. Näme? Gelýärler şahım, gelýärler. Üç günlük ýolu bar, dag bar arada. Biz bu uşla lik geldik şahım. Bu uşluk şahım, olur gelýärler. Ay onu näme dur? Yürü karşılalyňa. Yürün şahım karşılalyň, şahım. Geçin hanım. Sen berdemi? Görünsene ey oğlan. Berdi. Arman adın tutup bilemok. Tutorsun adımı. Yine tutorsun. Süýjü sözler bilen yüküm yetirsin. Her gün yerden feryat etsem, yırtıp yakamı çäg etsem, yetermi gülüm sana? Senin yokluğunda gitti sabır kararım, başım galli, gaýgy bilen dumana. Sen menin köňül hoşum muradym, bırakındı yanım, yoktur rowana. 3 ay boldy. Menin köňül hoşum ýok. Ýaglamakdan gaýry etken işim ýok. Kada okuy, jana gelip degipdir. Bu mehneti Allah bize beripdir. Aýralygyň ýükü beýlim egipdir. Sözlesene, arttırmada gıynancım. Sözlemäge saklaýynmy? Ýok, gurbatum, Ýok. ýancım. Gam çekme can. Oy müllesi versinler. Haýyş ederin. Hemrajan gelenni baryn aýdaryn. Sabredin makal. Sensiz ömrü Allah maňa bermedi. Gözden salayman. Gülcemile gideli gyzym. Beýle halla. Taşlak gitmerin ýary. Beýdimi balam? Gitmesek bolmaz. Bolmaz. Hoş hal. Ýür. Hoş hal. Akmaklar. Men hemmedatdan habarym ma. Siz näme üçin Atabege meňe adymy beripsiňiz? O meni öldürecek boldy. Menne başga hiç ýyl alaç kalmady. Sen men gadabymdan gorkmadyňmy? Korktum. Ýöne men onu galanyň goragyny berki diýerligimi, adamlarym şoň üçin barlaýarlygymı aýtdym. Men sen dogry aýdypsyň. Kelläňden diýinme jap bolsaň, inni ýalňyşma. Yalňyşman, andyçýan yalňyşman. Ýöne men Antalýanymy nerden bileýin? Sen bilmeli. Sen ähli zatdan habarly bolmaly. Edil aýdyşyňy alyp bor. Hökman habarly bor. Ýeren soň, ol jaňyňdymy? Howala, ýygnadykla. Bizinni adamlarymyz ýaraglandyryp biler. Howa, şeýle. Siz onu häziriň özünde nökerleňizi ýygnaňda. Bedel hanyň mülküne talan salyň. Talan salmany. Olar goşunlaryny sürüp üstümize gelseler näetmeli? Wah, maňa geregem şoda. Bu ýerde men öz maksadymma. Ýaran soň. Bedelhan kim? Bedelhan Hürlükkan ağası.
Meni istada düşünmedim. Hürlükkan ağasan mı? Hova, hürlükkan, hürdak pıran, kawi, bedel atlı doğanları var. Bedel han bir gıyda aşık olup, İrem mağından gaydı. Aho, ağam Bedel. Dur gitme. Gürleşen ahiri. Inni bana bir yerde dururluk kalmadı. Aho, doğun, aklın aylan. Atamız rekimdardır. Atamızın yanına var da ayağına yıkıl. Sen bu işlere koşulmasan kovuvarının. Sen bizim uluyumuz, miras düşörümüz. Dur gitme, dur! Yok abi. Manınla iyi de yol yok. Men atamı da açacak zadım ayttım. Şahat altın oturmak sana netiy versin. Sen bir gıyda aşık bollum deyip bizim barimizden geçip bilmersin. O denan şün men canımdan geçmeye tayin. O men yüreğime yeledi. Men onsuz yaşap bilmen. Aho ağam, adam zat öz lezinne durmaya. Olur maksadına yetme üçün and içerler, ağuyalayalar. Son olsa vaadasını undiyalar. Beyle hasiyet olun hemmesinde olmaya. Aklın aylın ağam, atamızın kazavına kalma. O seni kaydıp iyidine dolanmaz yal eder. Men akvarımdan nalaman. Görýän onu seni saklap bolmajagam eňdiýä. Allah netiy etse bir yene de görüşürüz. Haçanna şahelim, sen aydanlan okanna, sadadan düşnükli bolmalygyny unutma. Arkayın bol. Men düşünüp getip berýän. Şahelim okumaw gowary. O sen yadanlan hükman okar. Ana şonu, zalimlan eden ehli hıyanatlarının üstü açılır. O ne hil hıyanatlan? Sen yazyan mı? Hova, yazyan. Onu sen bilersin. Bedel han, İrem mağından gaydıp, öz söýgülisi şahydyna goşdy. O häzir ulu bir yurdun tahtına şah bolup otyr. Hiç kime boyun eğmedik Bedeli, Hısravşan karşısına koyup, Ahmet Wezir özünün yaman niyetine amal aşırmağına başlaya. Ol, Bedel Han'ın iline talan salıp, mal garalarını özü bilen alıp kaydı. Edir sizin aydısını diyan ettik. Bederhan'ın merkini verdik. Berekella. Hani Callı nerede? Callı mağalları yigitler bilen sürvalık kayıttı. Bar senem onun yanına ol. Leppey, çuv canıvı. Adamzadın en gımmatlı zatı vicdanı bilen levdedir. Her kişi öz sözünün üstünde durmalıdır. Yoksa onun hayvanının tapavdı olmaz. O doğrudur men hükümdarım. Hükümdarın kalbına eziyet veren zat näme ki? Şonu bilmek bilen yeter etsedi. Onu siz men bilen açık gürleşmeyen başarım. Biz sizin hizmetinizde men hükümdarım. Dünýäni kalbym bilen duýmany başarsaň, oňa ýetesi näme bar? Ýöne göwün guşun uçuranyň bilen islegin hasyl bolup durmaya. Ulälekli meýdanyňam hemme gülleriniň açylmaýany bellidir hükümdarım. Oňa Ramazan bediyene de süýjü hyýallaryň arzulary bilen ýaşaýar. Hükümdarım, näme üçin siz gulaga ýakynly sözler eşitmekden gaça durýaňyz? Näme üçin öz duýgularyňyza garşy gidýäňiz? Tanrı size bagyt paýyny beripdir. Näme üçin siz ýaşaýyşyň lezzetini görüp ýaşamaýaňyz? Bu dünýäň derdi agyr. O dert hemmeleň başynda bardyr. Hükümdar, ýaşamak, garramak, ölmek ve bizim täriýemiz edilendir. Muny ýetip bolmaýar. Siz näme üçin men kimdigimi soramaýaňyz? Sizin kimdiňizi bilmek bize hökman näl hükümdar. Bärde hemmeler hanyma hyzmat edýärler. Hanym bolsa sizi tagta çykardy. Dowam et.
Muňa garamazdan siz bize ýad adam. Eger hanyma murdat bolaýsa, sizi tagtyňyza uzak oturtmazlar. Hükümdar, sen nesibäňde bar zadyň aldyň. Inni öz uruňda gitsen gowulmazmy? Eger men gitmesem şonda näme bolar? Onna ferasap bolun. Sizin kastyňyza çykarlar. Akmaklar. Kim maňa garşy çyksa, başyndan ýynar. Men hanyma şalygy, gorajymy wada berdim. Men wadamda da duraryn. Goý dünýäň tämirligi size saklansyn. Hükümdar, hükümdar. Bağışlan günahkar kulu. Dinleyin, başa gelin, başa gaylığı. Sözlen ökür näme boldy? Öt günahmi. Dilim dillenmeyer, yitirdim hoşum. Bol gürlü. Birdenke, oslaksız seher sağınna. Hasravşan koşunu, dökülü sonunu. Hatırawşa? Hava, hasravşa. Sözle soňy näme boldy? Gelip bile, talan sallılar. Karşı durallar, yesir allılar. Yitkuludan mollu hükümdar. Koşunu ayağa garlaryň. Ganymlara garşy görüşmek gerek. Söwüşe taýýar bolun. Leppe hükümdar. Qızıl takır düzlüğü. Koy iýlime bolsun noş. Ağım tutsun elimi ihlasımı nar eyle. Yüreğim telvas urup aşkım eylemede coş. Hürzak bura, sen maňa hemra şu ýerde diýip aýtmadyňmy näme? Sen onu görüp bilmersin. Basın bu ýere kaw gelir. Bize bu ýerden çaltyrak gitmek gerek, uyam. Eger kaw gelýän bolsa, onda bize bu ýerde durmak bolmaz. Gidelik huýruk gajan. Hany sen bolun. Yassam kebem yeminne tawa. Hakylyk hemrajandan galsın. Ine hakyky jomart diýip şoňa diýse bolar. Beyle kudret Allah tarapyn merilmedik bolsa edip bolmaz. Ene jomart bolmak herkime başartmaya. Jomart bolmak üçin ozaly bilen sabırly bolmaly. Allah Taalanyň gadabyndan gorkmaly. Galy berse-de kazan dolup bir gün öljeňi unutmalylar. Owa, o diýeniňe dogry. Munşa mereke çörek beren üçin Hüýrük gajan, biz hemrany hiç ýerden tapyp bilemzok. Gideli, sen bu bolşuňa bolmaýa. Sen beýdip otursaň bir belaň üstünden bararsyň. uzak ömür ýaş berdi. Hemrazanyň ömrü uzak bolsun Allah'zan. Hemran ağalarının bidatlardan havarsız bolunmagy meni gatyk inandyryr. Gynanma. Taňrynyň emrine kaýyl bolmadyklar müň mürhubbat bilen ömrüne tüýerler. Belki soň ýene aýlanyp görürsen? Ýok diýdim, ýok. Men hemrany görmeni hiç ýere gitmem. Ger bolsaňyz adamlar. Dünýede sahyýlykdan gowlat ýokdur. Şoň üçin edeniň bereniň müň bolup ýene Hüýrlük gajan, indi sen şeýdi oturjak. Bu giden adamlaryň arasynda weliler bolsa näme? Biziň sırymyz açylsa tutorlar, satarlar, gulgyrnak ederler ahir. Inni bollu bez, ýürege düşmem. Gidin şu ýerden. iýligine bergim. Onna sahylygyň güýjü nämedi? Ol jomartlykdan ýaňa erwet işler edenem bolsa, Taňry oň günäsini geçer. Goý Allah Taala biziň günälerimizi geçsinne. Güzap gülerine göwnüm gowmudur, pelek. Eger sen ýeriňe bolsam, beýdip maskara bolup durmazdym. O sen işinde ne üçin ağladın? Goksa var. Indi sana anlanmaýar. Sen öz kejerliň bilen bizi howpasyna salýan. Sen barbyr maňa düşünmersiň. Sen hoş sardaşımdır soğuk sözleri. Saklan hüýrlükka. Kawy, näme üçin geldin? Senni geldim. Uyam. Näme garaşmanmydyň? Ben hemratly bir ýigidi gözleýän geçdim. Eşden bolsaň, näme aýdarsyň? Belki sen maňa hemran tap berersiň. Sen kezirligin seni bolmazmy? Ýörgüdeli. Sen meni ýere alyp gitjek bolýan. Baranda bilersin. Münatyň ýydyna. Kawy, sen näme üçin meni ınsıçansız çolo ýere getirdiň? Bu takırda bizi hiç kim görmez. Men bu ýere agamyz bedel çağırdım. Atamyz bize bedel görmek adagan etdi. Şoň üçinem bedeli şu ýerde görersin. Şondan soň belki köp zada akyl ýetirersin. Ya. Hüýrlükka,
Sen men aydanım bilen bolarsyň. Bilip koy. Salam ağamcan. Gorunmun uyam. Seni görürünü öýtmendim. İkimizin görüşmänmide köp ýyl bolanlar. Bu ne edip beýle bolýa? Asly sen tanar ýaly bolmansyňa. Işgyň derdi seni ýakypdyr. Saralyp solupsyňa. Hawa. Atamyz ganyt myryp. Eremden kowandan soň men garramak bilen boldum. Seni bu ýagdaýda görýänimi gaty gynanýan ağamcan. Gynanma ýozum. Men ödeden işime. Bir jigem ökünemok. Atamyz seni ýoğuz darapdyr. Hey beýdi we bir kösemek gomy. Qawy. Sen ýagdaýyň görkezmek üçin men bu ýere getiren bolmaly. Kawy sen goramak isleýär. O sana insan ömrüniň gysga bolýan naýdasy gelýär. Onsoň atamyzyň gadabyndan goramak isleýär. Ýöne mene medil sen ýaly öz söýgümden dänmen. Men Hemrajany söýýän. Men onsuz ýaşap bilmen. Goý atamyz meňem ganatlama gyrsyn. Yok, yok. Yok, sen ýalňyşma. Hürlük kazan, oýlan, oýun näl bir iş. Hoş gal ağamcan, men gitmesem bolmaz. Gitme. Gitme uyam. Meňen tek sana aýtmarly atlam bar. Dur gitme uyam. Gıdılgala. Hay berekella, şonu aýtsana. Eýilsene silsin, göwün açylsın, şadlygyň şowfuny, dünýä seçilsin, şahym, şadadalara saglyk dileýäs. Dedejan, ardymma. Aýtsyn balam. Ağaçlyk eken baran yerimiz gaty. İýilimiti, gatoňur hem iteti. Halkyň haly maňa çekdirdi gamy. Aşyra dargatdym bütün gallamy. Ağalamyň gallasyna mallym men. Mätäşlere biraz ýarna boldum men. Günäkär men. Ağaçlar kändir oglum. Olar doýurup bolmaz. Gallany dargatsaň dolanyp gelmez. Beýik şahym, beýik şahym. Bedel hanyň goşuny gelip döküldi. O ne goşun? Senden ökör. Näme boldy? Her taraptan ençe nökörler elli. Şah mülküne ziyan ettiler. Şah'nın söýýän atyny alyp gittiler. Bedelhan, pankilli akmak. Talep edýän menden ençe kan dökmek. Täze tahtın köşkeýwanyň ýumyýuryn. Etin qurtlar yer, süngün gemiyurun. Ülkesini ederin yer bilen yeksan. Yavaşa tayin malın. Beýik şahym. Dinlän guluň sözünü. Oýmak gerek o näkesin gözünü. Beýik şanyň garşysyna hüjüm edýär. Bu bolýan dat mydyr? Kimmişin ol? Size hayvat atmağa hette ederýaly. Bedelhanyň ýurduny goýran etmeli. Goý kime hayvat atýany bilsin. Tandyry çörek gazanna yapmasaň, nanyň küle gatjandyr. Tüz wagty öz sürünü, goý almatynam alsynynny. Wah, son nizene. Bedelimiz bellisin. Qoronsok, özümüz betbahtlyklaryna batyrys. Beýik şahym. Inni beýle köp oýlanyp durman. Hücüme geçelim. Kim hücum etse, şolam yener. Demek ilki biz hücüme geçmeliler, şeyle mi? Şah elim. Göwnüňe melar gelmesin. Bu jahanna güler ýüzüň solmasın. Şahzadalar saglygyny herni kör. Goşun şerkerdelik ornu tutar. Hani men oğullum? Arka yönden iman köysün arslanlar. Haysin kılıç sıyırıp atatlanacak. Düşmandan ağranıp yerine salacak. Kalacak mı sizinle namı satsınla? Çıdara artıkmış takat yok menne. Siz var kanın.
in men mi ata atlanacak? Anam bolsa, ruhsat bolsa giderin. Düşman bilen hasaplaşıp kaydarın. Berekella oğlum tamam şeyledir. Täze tağta. Hemracanım eyedir. Atlan oğlum atlan. İşin olmasın. Düşmanlar zarvınlan lerzane gelsin. Kazım Godir, Hemracan, men yanıma gelin. Kalalarınız yürüyüşe tayar olup durun. Eşitdiňiz şanyň edenektini. Hemra wada berdi täze tagtyny. Yüregini berip durul Hemraga. Hinni gider almadygylysyn bermäge. Ha kardeşim. Neçik bollu oýlan gör. Suw getiren küýde döwen bar. Altın yırdık. Gör näçede gönünlük. Gaýta ýene günäkäri bizdendik. Berekelle allı galyp pıtırdan. Biz bärde bir tüýs iş aýdyn. Şadadalar. Sizi şeyi söýýärin. Adyň reştemde bir gez galýaryn. Islegim arzugum size baş goýmak. Asly päklen bolan päkler söýük. Emma dädiňiziň söýüşi ýagdaýy siziň bilen sowuk salar hili. Doğa tumur edilenemeň diýe. Allah. Sizi gözüm kıymaýa. Ahmet Vezir. Ahmet Vezir dur gitme. Ahmet Vezir. Edil yürüm oğlum. Ünütün. İçkin saramillin. Köre hasa gönüp dura gözüňe. Ünden verme daýdan sözüňe. Söýmeýär. Söýýädiňe Hemrani. Sizi silteý tutýa. Hemrady zany. Şalälik bolly qırnapdan molan. Göwün mülküňizi salar ol taalaň. Goýber meni. Kanun yokça kanymyň. Ýok şad adam. Şaýanyny o bolmaz. Biz bir iş tutarız. Hiç kimse bilmez. Dädejan, eşitmediň ardymyz. Hemra bilen bile gitsek diýýäs biz. Hemraň başı ýaşdyr, belki ağlanar. Bolmasa bir iş olaysa. Kıyamet bolur. Biz körpe dogondan aýrylyp bilmeriz. Dädejan gideriz biz durmarız. Yalnız galmaklyga ýene takatym yetmez. Şah elem yersiz hiç bir söz aýtmaz. Emma bu ýerde tejribe lazım. Bedel handan hiç gaýtagyly görülmez. Edil goýuny gurtdarandan inaý bolmaz. Sen sözleriň dogry bolir. Tejribe lazım. Goý gitsin Hemrajan. Galy özüm. Dädejan, galsynlar. Ýalňyz galma sen. Yüregiňe hiç howatyr salma sen. Bile gitseňiz esen bolar başyňyz. Jem bolsaňyz şogul bolar işiňiz. Ýoluňyz ak bolsun, ýollaşyňyz hak. Gelin men sizi bir bagryma basaýyn. Antur. Kim orsun? Antur. Cemil. Ogruwa. Diýäne saga. Aşak bolýa, tutun. Onu saklan. Cemil. Dur. Tutun onu, saptarma. Dur barýam. Saklan onu. Dur. Dur diýen saga saklan. Tut onu. Tut. Ýere gaçýamaz. Hadi oňume düş.